Türkmenistan'ın günü vatır balkını bulan ayetine kurban bayramının ön yanı iri ve oğunuk şahlı malların bakası Bu arada da Tık Radyosu'nun haberçisi 5. yılda haber verdi. Haberçilerimiz balkını bulan ayetinin balkını avat ve Türk kımmat şekerlerine, Iri şaqlı malların baxalarının iki etsi onu xabar veriyar. 20 kg tevrev et verecek qoyun geçiler geçen heptelerde 1300 manat bolon volta hedir olurun baxatı 3000 manat eşeni yokhurlunu. 150 kg tevrev ağram olun sığırların ve ökülürün baxatı geçen 10 10000 manatdan baxalanan volta hedir olur. Ummaş 17000 manada ýokurlandy, Türkiýe Balhany ýaşaýjy Alat Türk radiosynyň habarçyтына gurulm verdi. Şeýlelikde goýnu geçişlörüň bahasy 2 dollaryň garawadyr, bahasy 100 dollardan 1 ýyl 40 dollary, mallaryň bahasy 520 dollar tuguraklarının tas 798 890 dollar içini yokurlarını. Mal vazirlarda kummatçılık Turkmenistan'ı bellenip geçleyen kurban bayramının ön yanına kapat geliyar. Son iki yıl ver Turkmenistan'ı yı hükümetin ikrar etmedik pandemiyi yetiştirarlı çayaklandırılan görünüşte bellenip geçleyen kurban bayramına musulmanlar mal soyup sadakı veriyar. Adatik radyosunun havaçları yurdun kummatar sevdiklerine emele gelen mal kummatçılığının fonunu Kurbanlık üçün mal soymağı meyilleştiriyan adamların sağının azalyan onu xavar Qurbanlyk munafisette maal soyjac adamlary az boldi diip bir tewtia rejiti Watan Radyosynyň habarçysyna gurun berdi. Habarçylarmyň ýurdun gynwatyr tewtdlerine esasatan Balkanyň ferdary trawundan hahal we daşd şol welaýatlardan ýer we ognuq şahly maallaryň getirilýändigini habar berýärler. Türkmenistanyň namasyna Qurban bayramynyň anyk senesi her ýyl prezidentiň fermany bilen kesgitlenýär. Türkmenistanyň ähli ýa-daralaryny, kärhanalaryny we guramalaryna Qurban bayramynyň dowamyny 3 gün dinjalı şıglan edilýär. Türkmen halkynyň milli bayramlarının bolan Gurban bayramynyň bu ýyl 9-njy ýylda başlamagyna garaşlyar. Galwerdi Türkmenistan Gurban bayramyna gabat berjaýa edilýän haçparlygyny ýerine ýetirmek üçin bu ýyl döwlet howundarlygyny Saudi Arabistan paşalığına öýdünin 275 raýatyny berdi. Gurban bayramy hajma ötümüniň 3-nji gününe gabat gelýär. Türkmenistanyň Gulbatar sewitiniň eli ýok ýaşaýjylary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny Gurban bayramyny öýdülerini göwnä jaý görnüşde belläp bilmeýän ýurtlaryň ýarlar. Gurbanlygy maýl söýjek adamlaryň sany gitdigiçe azalýar. Adamlaryň maşgaly büdjeti sadaka bermäge mümkinçilik bermeýär diýip balkyny ýaşaýjy Radio Radiosunun xabarçytyna gurrun berdi. Xabarçymyz bilen gurrunda şuran türkmen maşly bir ýaşaýyjy tanyýan adamlaryň arasyna sanyjy gurp adamyň sadaka bermäge mümkinçiliginiň bardygyny, eli ýokup tanyşlaryň arasyna sadaka berjek hojalyklaryň täs ýokdugyny gurrun berdi. Türkmen ýaşany 2016-njy ýyldan bäri agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Türkmen hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary açaçan boýnalmaýar. Oktatal kynçylyklaryň arasyna yerli pul epesli hümmetlenip ýurtda Dalyutanyň hakyky bahasy resmi kursdan deňeşdirilýär. Ençe meýsse gymmatlygyna galýar. Bu bolsa bazar wakalaryna täsir edýär. Türkmenistanyň merkezi banky dollaryň resmi alyş-satyş bahasyny 2015-nji ýylyň ýanwarynyň we 3,5 manatlygyna saklap gelýär. Dollaryň gara bazar bahasynyň gymmatlygyny haritlaryň bahalarynyň gymmatlygyna getirdi. Türkmenistanyň hökümeti maldarçylyk gojurklaryny giň ýol yerli ýerli mallaryň ösdürilip ýetişdirilmegine ünsüýärin aýtdy. Maldarlar ýyllar boýy ot iyim yetmesiliğinin şikayet et Yurda son kuyullar darlaşın gurokçuluk gali vertede su bütünçülüğünün olan problemalar. O tiyim gımmatçılığı, maldarçılığı, hocalıklarına ağırlar vurdu.